Qadirli dinleyijiler, häzir size Azatlyk Radiosynyň merkezi aýza boýunça eksperti Bruce Panner'in Türkmenistan barada taýýarlan soňky synanyny dikkatiňize ýetirýäris. Makalada aýdylýanlaryň awtoryň öz şahsy pikirdigini we olaryň Azatlyk Radiosynyň resmi pozisiýasyny şöklendirmeýändigini ýatladýarys. Türkmenistan'da häkimetleriň adaty adamlaryň hal ahwalyna biperway garamagy we ýurt dolandyrysyndaky bärden aýtmalary eýem käbir raýatlaryň tabir käsesini doldurana meňzeýär. Türkmen raýatlarynyň nägileligine gen galyjak az bolsa gerek. Türkmenistanda soňky 5 ýylyň dowamında ýaşaýyş durmuş şertleri göz örtüli petagasty. Türkmenistanda adyqçylygy, mal ýetmezçiligi dowam edýär. İslemäge ukyply adamlaryň ýarpysyndan gowragy ýa iş tapman kösünýär ýa-da çäkli şertlerde zähmet çekýär. Girdici yetmezçiligini başdan içiren Türkmen hökümeti adatça munuň bilen bagly mali meselelerini adaty halkyň gerdenine ýükleýär. Türkmen hökümeti ýurtda koronavirus bilen kesellän 2 adamyň hem hataby alynmandygyny öňe sürse-de, ýurtdaky virusyň germi barda aladalar istilýär. Bu ağırlykda tebii harasatlar hem urgynyň üstüne urgy goşýar. 13-nji maýda Lewat welaýatynyň merkezi Türkmenabad, Ozolky Çärjew şäheriniň Jelezny Darozna ýetibitine müňe golay adam, yerli häkimetleriň tebii harasatyň netijelerini hiç hem aradan aýyrmaýandygyny we bu ugurda ilata ýardym etmeýändigine nägilelik bildirip protest çäresine çykdy. Bu arada garaşly Türkmen News nesri habar beripdi. 27-nji maýda Sebite aptupan gelip mundan soň hem güýçli ýagyn ýagdy. Hökümet ejer çekin ilata hiç ýyly ýardym ýollamady. 4-nji maýda Sebite ýene güýçli ýagşy ýagdy. Hökümetden ýene-de kömek bolmady. Bu arada resmi derejede aslada agdalmady. 13-nji maýda Sebitde ýene ýagşy ýagdy. Bu özek ilat köçä çykdy. Adamlar ýaşaýan tewitlerinde eýem 2 hepde, ýagny 27-nji aprelden bäri elektrik üçinçiliginiň ýoly goýulmandygyny, kanalizasiýa ulgamlarynyň işlemeýändigini we bu sebäple lagym suwlarynyň köçelerin üstünde çaýkanyp durandygyny, çöklerini hem zeperiýeten ençematda jaýlaryň ýerdeminlerini suwun basandygyny, munyň hem çywynlaryň köpelmegine getirendigini aýdyp nägilelik bildirdiler. Eger-de 13-nji maýda Türkmenabadyň Jelezny Darozna tewitinde müňe golay adam köçä çykany bolsa, bu 1991-nji ýylda ýurt garaşlygyna eýe bolaly bäri raýatlaryň hökümeti nägilelik bildirip geçiren iň uly protest çäresi hem bolmagy mümkin. Türkmenistanda häkimetleri nägilelik bildirip jemgyýetçilik demonstrasiýasyny geçirmek juda huply bolmagyna galýar. Soňky ýyla hökümet garşy uly protestler 1995-nji ýylyň iýulynda Aşgabatda geçirilipdi. Sol ýylyň 12-nji iýulynda Aşgabatda ýüzlerçe adam ykdysady şertleriň yaramazlygyna we sol wagtky prezident Sapar Murat Niýazowyň hökümetine garşy paýtagtyň merkezine ýürüş geçiripdi. Polisiýanyň tutulygyndan soň diňe 200 töwerege adam paýtagtyň merkezine çelini aşmagy başardy. Soňu bilen ýürüş dargadyldy we oňa gatnaşan onurçy protestçi tutuk edildi. Sonda hökümet olaryň alkogol we nisi teristleriniň täsirinde bolup jemgyýetçilige garşy provokasiýa gatnaşandyklaryny öňe sürdi. Bu Türkmenistandaky häzir güne çelini geçirilen iň uly protestiň bolandygy hasaplanylýar. Sol aýyň soňunda ýüze golay aýal masgaly hem ykdysady ýagdaýlaryň barha yaramazlaşýandygyny we hökümetiň diýdim zor dolandyryşyna garşy protest bildirip prezidentiň köşküne tarap ýürüýüşe çykypdylar. Emma hukukçylyk güýçleri olaryň köşkü tarap ýoluny bagladylar. Sondan bäri iň azyndan soňky günlere çelini ýurtda bu derejedäki hökümet garşy protestler bolmandy. 10-njy maýda Daşoğuz welaýatynyň Sapar Murat Türkmenbaşy etrawynyň ýalkym daýhan birleşiginde adamlaryň u nowbatyna garaşyp duran mahaly Sebitde etrap häkimi Serdar Meredow göründi. Nowbatda duran aýallaryň bir topary häkimi tanap distini onuň daşyny gabap nägileligini bildirip başladylar. Etrap häkimi aýallaryň elinden gutulup wakanyň bolan ýerine etrap polisiýasyny ugratdy. Aprel aýynyň başlarynda Marada ilat esasan hem aýal masgalalar un we ötümlük ýagynyň ýetmezçiligi, bahalaryň dowamly ýokarlanmagy sebäpli bir näçe protest çäresini geçirdi. Sonda häkimetler sebäpli distini azyk önümlerini ugradypdylar we adamlaryň meseleleriniň tiz wagtda çözüljekdigini söz beripdiler.
Raýatlaryň apy tupanyň netijeleri bilen öz başlyk görýän pursady Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow TV haratatdan soňky bir hepdäniň dowamynda Owganystana we Russiýa gumanitar kömek ýollady. Seýlede goňşy Özbekistanyň bent döwürmesiniň netijesinde helakçylyk çeken etraplaryna gysgaly kömegi iýermäge taýýardygyny aýtdy. Türkmen häkimetleri Lewapdaky haratatda ijir çekenlere himayet hökmünde tasar ýurtlardaky Türkmenistanlylar tarapyndan meýletin ýagdaýda toplanan pul teristleriniň paýlanylmagynyň hem öňüne alýarlar. Tasar ýurtlardaky Türkmenistanlylar hem Türkmen hökümetiniň ijir çeken ýylaty ýeterlik ýardym etmeýändigine nägilelik bildirip bir näçe protest çäresini geçirdiler. 15-nji maýda Türkmenistanyň raýatlary ýurdun Istanbuldaky ilçihanasynyň öňünde ýygnanyp protest geçirdiler. 11-nji maýda Kiprdaky Türkmen raýatlary hem Türkmenistanyň vilayetleriniň atlary Seýlede Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmen halka kömek et ýazgyly plakatlar saklap tupandan ijir çeken ýylata himayetin berilmegini talap etdiler. Seýlede şu aýyň başynda Türkmen raýatlary Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň öňünde plakatly çykyp Adem Pidaly TV haratatda ýogulanlara gynanç bildirdiler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýylat arasynda ogurluk we talaňçylyk hadisalarynyň hem köpelýändigi bellenilýär. Bularyň ählisi nazarda tutulanda Türkmenistanlylaryň häkimetleri açyk nägileligini bildirip başlar ýaly nähil derejede lap kesligi we alasyzlygy uçrandygyny aňsa bolýar. Bu ýerde adaty bir sorag döreýär. Bular Türkmen rejimine hupun awanyandygyny we onuň agdarylyp bilinjekdigini isaratlandyrýan ýerki alamatlar bolup bilermi? Türkmenistanyň ýylaty 5 million goly. Onuň 20% töwregi Aşgabatda ýa-da paýtagtyň eteklerinde ýaşaýar. Türkmen awadyň ýylaty 250 000 töwregi, Daşowudyň ýylaty 160 000 ýakyn we Mariýanyň ýylaty hem 115 000 goly. Bu şäherler birek-bireginden uzak ağırlykda ýerleşip, olar yüzlerce kilometrlik ýylaty şäherler bilen bölünen. Bu şäherleri belli bir derejede aňsatlyk bilen üzgünleşdirip boljakdygyny görkezýär. Aşgabatda hem adyk etmezçiligi we bahalaryň gymmatlamagy ýaly meseleler bar bolsa-da, ýagdaýlar ýurdun beýlik tewitleri bilen deňişdirilende ýene-de oňat hasaplanýar. Aşgabatda raýat isigindäki howpsuzlyk gullukları dükanlardaky, banklardaky nowatlara, bazarlara aýlanyp, häzirki duran ýagdaýlar barada nägilelik bildirýän hökümetden şikayet edýän raýatlary ýüze çykarmak ugrunda hereket edýärler. Uzak ýyllardan gelýän tejribelerine laýyklykda Türkmen howpsuzlyk gullukları hökümet barada tanqidi pikirleri dile getirenleri destine tutsak edýärler. Türkmen häkimetleriniň Aşgabaty bir gözegçiliginde saklaýança prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň halkyň ayaga galmagy netijesinde çetleşdirilip bilinjekdigi şüphe döredýär. Emma Türkmenistandaky ykdysady ýagdaýlaryň bu golaýda düzeljekdigine meňzemeýär. Günleriň birinde Sultanda paýtaxt Aşgabatda hem resmiýetlerin ýylaty hüdur ederýäli adyklary galmadyk döwri, adamlaryň çekýän açlyk azaplary häkimetleriň jazalandyrma kuwatyrlaryndan has üstün çykmagy mümkin. Gaderli dinleyijiler makalada aýdylanlaryň awtoryň öz şahsy pikiri bolandygyny, olaryň Azatlyk radiosynyň resmi garaýşyny aňlatmaýandygyny ýene bir gezek ýatladýarys.